Hudaý aýtýar Kur'an-ı Kerimde. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا Hudaýyň kelamyna iman bar adam eşitmeli bolarmy? Bir adam sana "Esselamu aleykum" birji şekilde eşittin, şol adamy kafir diýip bilmesin. Şol adamy kafir diýip bilmesin diýe. Näme diýip musulmanlaryň arasynda tekfir köpelýär. Tekfir diýdi, musulmana sen kafir diýip aýtmak. Hiç bolmaly ýag değil. Birji alamat görsen, "Esselamu aleykum" diýse, ya bir alamat, "La ilahe illallah Muhammed Resulullah" diýse, bir alamat görsen şoňa kafirsin diýme diýer. Bizim mezhebimiz näme? Biz Hanefi mezhep. Mezhep başymyzdyň. İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh 600, 700, 800 milyon Hanefi mezhep bar ýerin ýüzünde. Şolaryň merja taklidi İmam Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife näme diýär? La nukaffiru ahlal kıbleti bi zenbin. Mezhep başynyň kepişi. Bir adam hem günah etsin, ola kon günah etsin, kafir boldy diýip aýtmaryn diýipdir. Käbäni kıbla bilýän bolsa kafir boldy diýmez. Mekke-i Mukarremedäki Käbäni kıbla hesap etýän bolsa, şol kafir diýip hukmetmez diýipdir. Oňa fıkh Hanefi'de bir kanunma, eýdan çyklam. Fıkh Hanefi'de bir kanunma, näme kanuny? Ine şu kanun. Bir adam bir kef aýtýar, bizir kafirliň kefi maňa aýtyp duran kefi. Bir kafir. Ýöne bir maksady beýdiýdigidir. Şo jürek ýorsaň bir kafir däl. Fıkh Hanefi näme diýär? Şonu şoşak vur, şo ýoly ýor, şonu kafir diýme şol adama diýär. Ganymet bolsa musulmanlaryň içinde sakla diýär. Kafir boldum diýip hukmet. Ine israk geçeyin, ine şu ürün naq bolansan milletin içinde, ine dersinler falan sofa söýmek, falan tire degmek, falan ahunu degmek, falan adança degmek, o dadır naq bolup barýar. Näme diýip beýle bolmaly musulman? Oňa tarap näme diýär? Meni hak aýtýanna diýär. Hak aýtjak bolsaň bir zat aýtmaly diýär. Ey hak aýtjak musulman, dünýä boýunça men kepim eşitdim Hudaý üçin. Nahar iman, nahar iman edip var mı yok mu? Ya tabağın üstüne ağzın men imelmi ya sağıl men albimelmi? Bu belli rahtaminem nahar iman edebi var. Nahar iman dinimizde sıncan edebi var. Dehret sıncan edebi var. Hop, hak aýtmaň da edebi var, yolu var, tertibi var. Men hak aýtýan deyip, il ortasında halkyň ağzını ala edip, gününü bir zatlar hükmetip ýörse, Hudaýyň ýanynda gaty utançly bolar. Bir o wagt aýtmaň, tebliğ etmäň tertibi ýerde bar ol. İhya ulumuddin Gazali'da adabul emri bil ma'ruf ve nehy anil munkar we şol gaýratyn okyp çykdy. Men bir mahwaradan bir zat öwrendim, ya bir ýurtdan men bir zat öwrendim diýip musulmanlaryň arasyny bulun mujra salyp bermesin, Hudaýdan gorksun bilen. Göreneşden gadan aýtjak bolup edep terbiýetini aýyrmasyn, edep muhim zatdyr. Men hadisden aýtýan, men ayetden aýtýanny edep terbiýetini ýitiramasyn. Öwre derer çeker. Edep aýtjak, hak aýtjak bolsaň, hak aýtman ýoly bilen aýtmaly, edebi bilen aýtmaly. Men ajygýanna, näme men iýmellämi men diýip bir adam agdy bilen heýwan ýanyk tabaga başyn agdyny uzatyp ýitse näme diýersiň? Hiç ilim ýokmy, ilim men ýitse diýmersiňmi? Diýersiň. Hak aýtmaň da tertibi bar. Dinimiziň şudur şu edep dälmemegi, dinimiz terbiýet dälmemegi. Öğretmeyen işini, öz bilmeyen zatıны dirru, kafir boldy, fasık boldy, agyda salat boldy, näme diýip beýtmeli musulman? Birak bilýän bolsaň ýoly bilen aýt, tertibi bilen aýt, ýene aýtýan ýoly İhya ulumuddin Gazali'de we adabul emri bil ma'rufda.